Göktepe'ye gelende ilkinci olup kaysı toy mekanı görürüm öyle. Göktepe toy mekanı. Gerekeller. Bäl senin beýlek toy mekanlardan näme retinligi bar? Mesmat öýürdü bu formula diýme aldy ýan. Bular da görýärm çağa ýalap bol. Da. Bolup berşär ha. Evet, koca maşyna almaly, pişkom edem ýagdym o. Wagtda men käbi adam toy berim. Ýalas maşyny elimden araba diýem o. Da sen ýal pişkom edem o. Samiracan, eger maňa bolýar diýsen, şular ýalap bit toy mekany toy edýäs, näýlek görem. Men bir restorana ağırlarsın etjekmi? Men hoýsum açyrdyň ha gülüm. Da sevgimi allyň sen. Mbappe penaltyny salymada geçen koýmara. Ay Mbappe'dir da. Real var. Koca kolplar. Biderek satynarlar Real şol üçin näy. Beýrindäki nedirler lan? Bärt stapelma. Gözüksen işte. Be, toy mekanı restoran, şuna men raklar aýralym. Stiliyle nada düşünýärmi sen, töňme? Yo hasynyn, men garana çykdyrdyk masalar Steve Walker'ny.